yer var. Adın burun qaragany dernekdir. Türkmen senyaly inni barjagam edil senyaly erkek bolsa barmany gowy dämi diýipdir. Gelişem indi şu hukuk goraýjylara şunun ýaly sözler ağız almak gelişem. Olar näme immigrasiýon slujby ani şol şey diýipdir onuň inni şol gep gıýbatlary mehemelen özleri ýaýratýar. Şol hiç bir adamın yanına oğlum ayal maşgalan mertebesi dep bilenýän ýöne inni deneylerim onun üstüne has bir damja nime uyup durýar da ýa uyup durýar da tutaşyp duran oduň üstüne tütselep duran hasan beter edýärler şu gepleri gurunlary giňden ýaratmak üçin nemem ýa-ni ayal gyýlara gezek gelen näme üçindir şu çykýarlar da şerwurda diýerler de